بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بنقالزق ديرتمل وجيز كتابنا دوامي قيل بتن بامذا بنامد السنة نمارلر بابي فاضلة نلق وأيد قطن خاص نعمة صغاورن كان نلق ولهم نعمة مطلق قرنشوا مقيد قرنشوا مطلق يعني نعمة سبب bağlan şıqsız muqayyet diýdigimiz näme yani farzdan öňünden soňra golýan sünnetler olan sanlara näçe diýdik 12 sanak diýdik dogurdamy 12'den soňra mene näme geçdi gaýryl muakkada geçdi yani bekedilmedik sünnetler dogurdamy bekedilmedik sünnetlerim allyk näme rak'atan qabla salatil asr wal maghrib wal isha yani ikindiden öň we akşamdan öň we yatsdan öň näme 2 rekat näme namaza qasa sünnet diýdik yani akşamyň azany yatsyn azany ikindin azany aýdandan soň umumy 5 wagt namazyň azany aýdandan soň qamat düşýänçe aralygynda näme 2 rekat namaz qasa näme sünnet diýdik we edil şoň alygam näme bekedilmedik sünnetleriň biri näme ikindiden öň 4 rekat sünnet diýdik delilem näme an Ali qala radiyallahu anhu كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر 4 ركعات يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين علي رضي الله عنه نامد يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ikindiden ön 4 rekat namaz okardı diye onum näme 2den soň näme oturup periştelere we beýleki mümin musulmanlara näme salam aýdardy yani ettehiyyatini okardı diye de şunun yani öyle ikindiden öňem näme 4 rekat okamak sünnet eken we an ibn Umar an an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem qala rahimallahu ra'an salla qabla al-asr 4 ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ibn Umar'ın rivayet etýän hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi diye 4 rekatdan ikindiden 4 rekat sünnet okany Allah näme rahmet etsin diye yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme eden dilegi istennek bir gul näme ikindiden 4 rekat namaz okasa Allah şoňa näme rahmet etsin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dilegeden. Ha? Azandan soň. Ýöne şu taýda näme bir da düşünmeli. Yani şu Ali radıyallahu anhu hadisinden näme bir ters düşünülen zatlar olam näme 4 rekat näme ettehiyyatı bilen salam bilen bölerdi diýär. Şu taýda näme bölerdi. Yani köp kişi näme düşünni yani öýleden öňe golýan 4 sünnet, ikindiden öňe golýan 4 sünnet näme 2 rekat okaýan ettehiyyat okap salawat okap näme salam berip çykyp soň 2 rekat okamaly düşündiler şunmy Şeyh el-Albani rahimahullah silsile zaifatynda ya sahihatynda getirýän näme o düşünje ýalňyş diýer yani aliň bu diýjek bolýanlardan näme 4 rekat ýygy gider okamazdy ganym 4 rekatdyň ikisinden soň oturup ettehiyyat okardy diýer şunmy soňam salam bermen turardy diye. Yani şey diýip düşünmeli. Ma köp kişi näme bit teslim alel meleket diýdigi. Yani periştelere salam bermek bilen näme 4'ün arasyny 2den soň bölerdi diýene köp kişi näme diýip düşünni. Yani 2 rekatdan soň oturup ettehiyyat okap salawat okap egine salam berip soň ýene 2 okardy diye. Ýa beý diýip düşünmeliler. Näme diýip düşünmeli? Yani ettehiyyatyň içinde barmy ýok salam. Ettehiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibat. Assalamu عليك أيها السلام على النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين سلام با mı yok şunu salam ba yani şu ettehiyyatini godana tuttu diye şunu kimle mesela Şeyh el-Albani şu silsile sahih zayıfatına dolar ayet yani nasmadan 3. mü 2. tomun ayet ya şu şu öýlen oňundan okalyan 4 sünnet ikinin oňundan okalyan 4 sünnet ama iýdi gider yani bir salam bilen okalya ýöne 2den soň näme etmeli ettehiyyata oturmaly son ve yustahab ve nama yana bir hadis we bu kitaplarda manlar peýda babynyň getirdik. Bulan Buhari Müslimde gelýär. Aýşe näme rivayet etýär. Ikindiden soňam näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýüne gelip 2 rekat namaz okardy. Ikindiden soňam şunuňmy? Ýöne näme käbir adamlar bu sünnete 2 sanak näme müşkile düşdiler. Bu topara näme Ömer radıyallahu anhu näme ikindiden soň namaz okan näme gamçylap gowar eken. Käbire näme Ömer'in şu eden amalyndan näme diýip düşündiler yani ikindiden soň sünnet ýok diýip düşündiler. Käbirlerim sünnet ba ýöne ol hususiýet diýip düşündiler. Has peýgambere bolan. Peýgamberden näme başga ummatyna näme
ikindiden soň 2 rekat okumak bolanok dip düşünenler. Ýok, ikisem näme ters düşünje ulamalar jogap berýärler. Omar radhyallahu eden zady näme? Yani ikindiden soň destine okuman o gün watyp barýaka okanlar käberi. Düşündiňmi? Gün watyp barýaka namaz okumaklygym näme? Haram, gadagan, düşündiňmi? Emma kimde kim ikindin okap zikirlerini edip destine uzak wagt geçirmen 2 rekat okasa ona sünnet, düşündikmi? Emma näme ikindiden soň zikirlerini zatlaryny edip näme destine okumadyňmy? Bolla ýamsaň okumaýan. Şunun ýamsaň okamaly wagtyndan çykdyň. Hususiye diýenlerine näme dip jogap berler? Käbirler hem näme ýok, mekruh hem de hiç adamda ikindiden soň Rasulullah näme 2 rekat namaz okan ýöne ol has özüne diýen. Diňe peýgamber okamana urfat berilen peýgamberden başga ummatynyň enämi peýgamberden başga hiç kime urfat berilmedik diýen. Olam näme hususiye delili ýok. Yani diňe peýgamber okamaly peýgamberden başga okamana haqqy ýok diýenden kim näme olam delilsiz durun. Şoň üçin näme Ibn Hazm rahimahullah getirýän näme 20 sahabadan näme eser gelen 20 sahabadan näme eser gelen ikindiden soň 2 rekat näme namaz okar ekenler we tabi'iler näme okanlar kän bolan. Şoň üçin peýgamberiň hususiýeti dälilýär. Emma diňe peýgambere degişli bolan bolsa 20 sahabalar näme okamazdy. Yani ikindiden soň 2 rekat sünnet okan sahabalar sany 20 ýeten. Onam getiren kim? Ibn Hazm rahimahullah. طيب ويستحب التطوع بالصلاة بين المغرب والعشاء يعني. ونام يثبلا أغشمن آرثنا دنام نفل نماذر وقمق نام السنة ثغاب لي عن حذيفة قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فصليت معه المغرب فصلى إلى العشاء. وعن أنس في هذه الآية تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا قال كانوا يتيقظون ما بين المغرب والعشاء يصلون. حذيفة رضي الله عنه نامد أتيت النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم يعني geldim diye فصليت معه المغرب پیغمberden bile name akşam okudum diye فصلى إلى العشاء akşamdan sonra name yatsa sünnet sünnet okut diye düşündüm. Akşamdan sonra name yatsa sünnet okusa bolýan eken. Peygamberden eden wadi. ما جاء في قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في بعض هذه الصلوات. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme şu sünnet namazlaryny käbir süreler okan. Näil süreler okan şonu uratjak bol. Yani Aişe قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نعمة السورتان يقرأ بهما في ركعتين قبل الفجر قل هو الله أحد وقل يا أيها الكافرون. نقول الكثر ديا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ikisine ertir namazın öňündäki iki sünnet okulýar diye. Bu hadis rivayet edilen Aişe näme birinji rekagatynda kul huvallahu ahad, ikinji rekagatynda näme kul ya eyyuhel kafirun. Peygamberimiz köpülünç ertirniň sünnetinde näme şu iki sürany okar eken. Birinji rekagatynda kul huvallahu, ikinji rekagatynda näme kul ya eyyuhel kafirun. Wa an Abi Hurayra enne Rasul sallallahu aleyhi ve sellem qara'a fi rak'atay al-fajr kul ya eyyuhel kafirun ve kul huvallahu ahad. وأبو هريرة دم قال نعم في غمامد ايرتين كثنا دنا نعم قل يا أيها الكافرون قل هو الله نقارا كنه. وعن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في ركعتي الفجر في الأولى منهما قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا يعني الآية التي في البقرة وفي الآخرة منهما آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون يعني. ابن عباس تنام قال يا كاخالة في غمام صلى الله عليه وسلم نعم ertir ikra kağadında näme birinji rekagatynda qulu amanna billahi yani Baqaran ayeti we ýene Baqaran bir ayeti we amanna billahi we şed bi anna muslimun şonu qarakan. We ýene Ibn Mes'ud'dan ýa ma uhsi ma sami'tu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem yaqra'u fi rak'atayn ba'da al-maghrib ve fi rak'atayn ba'da qabla al-fajr bi qul ya eyyuhel kafirun ve qul huvallahu ahad. Ibn Mes'ud näme diýär ma uhsi yani sanap biljekkel dedi sanardan kenni ma uhsidi digi yani sanardan kenni peygamberimizden eşden yerim diye akşamdan soňky akşamyň 2 rekagatyna we ertiriň 2 akşamyň 2 rekat sünnetine we ertiriň 2 rekat sünnetine näme kul ya eyyuhel kafirun kul huvallahu oqardy diye sana sama sanardan kenni yani köpülen şular oqar. Ende bular bilen bolsak näme ýene bir sünnet bekedilen sünnetleň biri olan wutur. Wuturun hukmy näme? Sünnet. Türkmenler wutur wajip diýär.
Bunlar mezhebe göre aytlar. Ebu Hanife mezhebine rahimahullah. Nama wutur vacip diyen mezhebe var. Delilem nama el wutur vacip diyen hadis var. Şunun mu? Yani nama haçan hadisten biz hüküm alıyız. Haçan hadis sahih olsa. Yani nama Ebu Hanife rahimahullah wuturun vacipliğini onun delili nama zayıf. Şunun hatta Hanefi ulamalarının ödem aydan onun nama İbnül Humam diyen bir Hanefi alimma ödem nama adla has yakin anrucu yağday o da hadise da gelen alimden biri ve meşhur kitabından Fethul Kadir diyen kitabı. Fethul Kadir diyen kitabına Fethul Kadir diyen kitabı İbnül Humam rahimahullah nama mezhep vacip diyen ama da hak nama diye oturdu. Sünnet diye ulanın delillerim nama zayıf. Ona birinci bilen. İkinci bilen delil nama bunun devamında neçe vaat farz, neçe vaat namaz var? 5 vaat namaz var. Şunun mu? Ne oturan vacip diysek nama oluyor? 6 oluyor. Şunluk değil mi? Yani 5 vaat namazın ödü delil oturun nama vacip değildir. O başka yana bir delil nama bir Arabi bir çarva Arap gelip nama diye ya Resulallah bana dinle farzlar ait diye. Farz vacip olanlar ait diye. Şuna namaza gelene nama diye 5 vaat namaz diye. Akşam diye, akşam nama yatsın diye, akşam diye, ikindin diye, öğlen diye, ertir diye. Dinle şular mı diye, o şular diye. Ya Resulallah artacağım diye, kemelteceğim diye. Şeydi benim gidenine Peygamberimiz nama diye iyidinden şu sözünle dursa diye. Yani artman, kemeltmen, şu farz vacip diyen zatlarını yerine getirse cenneti diye. Vutur ağdalım şu an şimdi. Vutur ağdalmadı. Ona netice nama oluyor? Vutur vacipte sünnet. Yani neyle sünnet bekedilen sünnet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç halatta taşlamadı. Öyde olsun, yolokşu olsun nama vuturi taşlamadı. Dinle bir yerde taşlan onun sünnet. Onun nama Cabir ibn Abdullah radıyallahu anh nama hacı Peygamberimiz hacını rivayet eden hadisinde geliyor. Muzdelife varana nameti diye Peygamberimiz Baradan ikamatta akşam bilen nama yassısına kot diye ve yassıdan sonra hiç saat okuman nama yattı diye. Yatsıdan sonra sünnetine mi okumadık, vuturuna mı okumadık? Sonuçta İbn-i Üseymin rahimahullah nama o başka da alimler hatta Muzdelife'de yatsıdan sonra nama hiç saat okulanok, vutura mı okulanok diye ona meyanki Cabir'in Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama hacını rivayet eden hadisinden aldılar. Hukmuhu ve fadluhu. İnne nama vutura geliyor. Vuturun hükmü, vacip mi ya sünnet ve fazileti. Vutura kan adama nama sevap. Ve ilk hükmünü aliyat el-vitru nama diye sünnetun muakkadetun. Bekedilen sünnet. Yani taşlamalar. Hassa aleyhi Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve raggabe fihi. Ve hatta Peygamberimiz nama hassa gıdıklandıran ve raggabe ve itaran. O kan diyen heveslendiren şu namada. An Ebi Hureyre an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kal inna Allaha vitrun yuhibbul vitra. Allah Teala tektir ve tekliği söyleyenler diye. Vitr demek tek demek. Vitr demek tek. Ne için tek değil şu namada? Dedim şu namaz neme tek bilen oturmalı. Şunun mu? Ama neme 2 rekatta otursa ya 4 rekatta otursa neme değil ya? Şefa değil ya. Şefa demek neme? Cud demek. Şunun mu? Şefa dediği cud demek. Vitr dediğim tek demek. Allah Teala tek ve neme tekliği söyleyenler diyecek olayanlar neme? Vitr namazını okumaklığını söyleyenler diye. Vitr'ım okan diye. İnne Allah teken ve tekliği söyleyenken doğru değil mi? Şunun için biz qovuzatlar, sujudatlar beremizde nemeden bermeli? Tekten bermeli. Hatta zikir sanamızda da Subhanallah 33 gedek. Elhamdülillah 33 gedek. Allahu Ekber 33 gedek. Yani biz tarafta bir ütködülen zat var neme? Oğlum neme sujuğunu tek bermeliler. Ama arak içenlerine haramzadalar neme ettiler? Tek içedir, tersine öğürlen. Şunun mu? Yani Allah'ın söyleyen vaadini neme etti haramzadalar? Allah'ın yigreniyen vaadına ulanırlar. Allah Teala neme? Tekliği qovzat da söyler. Ama olur arak içenlerine neme? 2 stakan içirse 3'üncüyle mi içiriyorlar? Okman neme? Acıyı neme etmeliyorlar? Tek etmeliler. Ama sucuda 3'ünü verse yine 1'ini veren sucuyu neme etmeli? Cud etmeliler. Doğru terede ütködülen. Qaytan sucu neme ediliyor? Cud ediliyor. Acı neme ediliyor? Çöpe taşlanıyor. Ağacı cud emedilenek, ağacı tek emedilenek. Şunun değil mi? Ve an Ali'in kâle innel vitre leyse bihatmin. Ali radıyallahu anh neme diye? Vitr leyse bihatm diye. Yani leyse bihatmin dediği, leyse bivacibin, leyse bifarzin dediği. Hatm dediği farz demek. Vitr diye neme leyse bihatmin yani leyse bivacibun, leyse bivacibin diye.
ولا كصلاتكم المكتوبة باش وات نماذن ديالك نماذن ديالر ديا ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتر يعني بيغمبر نام وترقد ديا ثم قال وترقب بلنظم نام ديا يا رسول الله يا أهل القرآن أي قرآن أي لري أوتروا وترقا فإن الله وتر يحب الوتر الله نام تاكتر ونام تاك لغم سيان يعني الله تعالى نام غلورن شو وترنا ما نقانرن سيدي شون شو بدم نام okoyat. Yani ayona alınama diye beydilse düşünmen farz deyip ya 5 watt namaz alıp nama derecedeki namaz deyip beydip düşünmen diye. Yani Resulullah'ın öyle bir mutur okap sonra nama ya ehlil Kur'an ya ey Muhammed ümmeti ey Kur'an ehli ey Kur'an ehliler mutur okam çünkü Allah Teala nama muturdur taktır ve nama muturu tagam söyyanır diye. Vaktuhu inne kaçan başlaya mutur öyle doqamalı mı akşam doqamalı mı ertir doqamalı mı vaktına aytya. Yecuzul vitru min ba'di salatil işai ila tulu'ul fecr. Vaktına mı yatsı namazından ta dangat yança gittiğine. Yani yatsıdan sonra dangat yança oqa vermeli. Ve huve fi thuluthul akhiri min el-leyl afdal. Yani nama giyeceğin 3. bölümüne en afdal vakti. Yani urfat berliyan vakti var ve en afdal vakti. Urfat berliyan vakti nama yatsıdan sonra başla ertir doğuyança nama oqa ver. Haysa arafta. Yani nama men en qow vaktin bilesim geliyor. Hasan oqasam has qowsa qaplı bolya giyeceğin 3. bölümüne. Şu kimde kim ertirden ön turu bilyen bolsa, ha? Yastıdan soň sünnetini okap, wutrni giyeceğin 3. bölümüne koysa koy. Giyeceğin 3. bölümü ne dep bilmeli? Akşam bilen, ha? Akşamın giyirýän wagty bilen ertirin giyirýän wagtyny 3'e böläýmeli. Haýsy 3. bölümüne düşýän bolsa 3-nji. Şunukdamy? Akşam näçede giyirýän şu wagt? 6'da giriyor. Ertir näçede bolýar? 4'de bolýar, dogry-damy? 6 bilen 4'ün arasynda näçe saat? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 10 saat bolýan eken. 13'e bölsek 3,5 saatdan näme? Ertirden öňe 3 saat goşsak näçe bol? Aýyrsak 1 bolýar, dogry-damy? Yani en gowy wagty näme? 1'den soň okulany. Şunun en gowy wagty, en sogaply wagty 1'den soň. Emma turu bilmejek bolan, etmejek bolan, ya qaza berjek bolsan, geçecek bolsa näme? Yatsyn oqa, sünnetini oqa, witrin oqa, ondan yat. Düşünükdämi? Giyirýän wagty yatıdan soň eken çykýan wagtam ertirin wagty giýrenne. Emma en gowy wagt kaçan eken fi thuluthul akhir min el-leyli diye. Giyeceğin 3. bölümünde. An Aisha qalet min kulli el-leyli qad awtara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem min awwalil-leyli ve awsatihi ve ahirihi fantaha witruhu ila as-sahar diye. Aisha näme diye? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem min kulli el-leyl giyeceğin hemme bölümünde näme? Witraqan. من أول الليل جيجان برنج بولونا وأوسطه وآخرنا وآخره ونام أولنا وأوسطه وآرثنا وآخره ونام ثمنا فانتهى وتره إلى السحر ديا إن ثمنا دنام ثلالك واتنا ويد ديا شنو ما إن ثمنا دنام ثلالك واتنا ويد أما نام هم واتنا قثم جائز يثدن ثم ارتلتشن حيث واتنا قثم وقابر إن أفضل نام Selale turlayan wagtlar. Selale turlayan wagtlaram näme ertirden näme bir saat öň. Ve yustahabbu ta'jilul witri awwal al-layl liman khashiya an la yastayqida akhirah. Yani kimin haqqında sünnet soňuna qamaklyk witri giyeceğin turu biljege. Emma turu bilmejege sünnet giyeceğin birinji wagtynda okamaklyk. Giyeceğin birinji wagtam näme yasydan soň. Emma näme kim yatyp turu bilmejek bolsa näme yasydan soň okamaklyk sünnet. Ta'jil howluk maklyk. يستحب تعجيل الوتر يعني برنجوات النقم مقلق كما يستحب تأخيره إلى آخر الليل لمن ظن أنه يستيقظ آخره أما كم دا كم ترويلرني بكرة ثدية ونعم جيجان آخر وقت النقوة الثنية عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر متى توتر قال أوتر قبل أن أنام فقال لعمر متى توتر قال أنام ثم أوتر قال فقال لأبي بكر أخذت بالحزم أو بالوثيقة وقال لعمر أخذت بالقوة أبي قتادة رضي الله عنه روايته في غمام صلى الله عليه وسلم أبو بكر دن ثورت يخاتن أوتر قيان ديت أبو بكر نام يتمضم دن أون ديت يعني يثيم قيان ثم أوتر مقاب أنن يتيان ديت يعني أوتر قبل أن أنام ثم أمر دي أمر ثن هاتن وترن قيان ديت يا بيغمم قال أنام ثم أوتر يعني يسدن ثم يتيان ثم ترب وترم قيان ديت فقال لأبي بكر أنه بيغمم تاذن أبو بكر نام دي أخذت بالحزم أو بالوثيقة
Yani näme urfgat berilen wagtyny allyň diye. Hazm aw wasiqa yani urfgat berilen wagtyny allyň diye. Ve qala li Umar da näme diýdiň diye, Umar näme diye ahazta bil quwwati. Yani güýçlüsini allyň diye. Şunumy? Yani atyp soň ene näme gaýratyň bilen turup okamaklyga da näme güýç gerek. Yani ikisininkini hem dogurladymy, dogurlamady. İkisininkini hem dogurlady. وعن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت. دي عائشة نمذنامة دي Peygamber näme namaza qardy diye ve ana raqidatun ve menem näme yatardım diye mu'teridatun ala firashihi. Yani düşewünü öňünde süýnüp yatardım diye. Fa iza arada an yutir hasanna wutru qomaq istese diye ayqadani men tuzurardy diye fa awtartu menem näme wutru qardım diye. Näçe wagt bar aslında? إن عدد ركعات الوتر وصفته وتر ناس ركعات وناهي لك ثبتا ناهي لك ثورتا يرنا يترليا نام بسلياث أقل الوتر ركعة أقل الوتر ركعة وترنا ماضنا إن آثان بالركعة ناس در الركعة ثم وتر ديمك لن أذنام ديدك تاك ديمك إن آذ بالركعة بير نام تريا الله أكبر الحمد لله ركوع كسجدة ثم نام بالركعتان ثم نبكي سلام مريت شقيا وترون إن آذ ركعة ناستانا كان بالركعة كان دليل عن ابن عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل مثنى فإذا أخشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. ابن عمر روايته عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم نامد يجي نماذ دي تهجد نماذ مثنى ikide qolyanlar diye. Yani gece qolyan namazna iki rekada qoyan salam berýän. İki rekada qoyan salam berýän. Tahajjud namazına mesna diýdi. Yani ikide qolyan. Fa iza khashiya ahadukum as-subha ha inne kim nama gorqsa diye daňatar öýdüpdi. Yani uzağa qodu gece namazını, tahajjud namazını. Daňatarını nama golay görse diye salla rak'atan wahidatan. Bir rekada qosyn tutiru. Şoňa nama wutr bolýar diye. Lahu ma qad salla. Son ikide naqanny son nama ikide naqady juut dämi? Son bir rekada qosan diye nama wutr bolýar diye. Yani şu hadisen delal galyat nama hadi wutrun in ady bir rekada kan. Ve yejuzu an yutira bi thalathin. Yani 3 rekada qosan bolýar wutri, aw 5 5 qosan bolýar, aw 7 7 qosan bolýar, aw 9 9 qosan bolýar. Bular näde 9 qaq bolýar? Mysal üçin 2 rekada qoyan salam berýär. Dogry dämi? İznen bir rekada qap salam bersen näçe bolýar? 3 bolýar. Yadan 2 qoyan salam berýän, soň ýene 2 qoyan salam berýän, soň bir rekada qap salam berýän 5 bolýar. Ýa-da 2 qoyan salam berýän, 2 qoyan salam berýän, 2 qoyan salam berýän näçe bol? 6 boldy. Bir rekada qap salam berýän näçe? 7 bolýar. Şeýdi we qosan bolmaly. 2 qoyan, soň ýene 2 qoyan, soň ýene 2 qoyan, soň ýene 2 qoyan näçe bolýar? 8 bolýar. Ýene bir rekada qap salam berýän näçe bolýar? 9 bolýar. Şunukdamy? Näme diýär? Ve yejuzu an yutira bi 3 aw 5 aw 7 aw 9. Yani 3 qosan bolýar, 5 qosan bolýar, 7 qosan bolýar, 9 qosan bolýar. An Aisha qalet, Aisha namazdan gelýän näme diýär? Ma kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezidu fi Ramazan we la fi gayrihi ala 11 rak'a. Aisha näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bolsun ýa-da näme başga aýlar bolsun 11 rekatdan näme artyk näme okamazdy diýär. 11 okajak bolsaň näme? 10 qoyan 2-den ýani 5 sana 2 qoyan salam bilen 11-njiňe näme etýän? Bir täze qoyan. Näme yusalli 4 fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli 4 fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli 3. Yani 4 rekat okardı diye. On näme owadonlugundan onama yani şeýle bir gözel okardı diye. Uzyny okardı ýa-ni sen sorama diye. Soň ýene 4 okardy diye. Näme fala tas'alan husnihinna wa tulihin şeýle bir gözel şekilde okardy. Yani rukuwy şekilinde, secdesini secde şekilinde. Şeýle bir uzak okardy ýa-ni sen sorama diye. Yani görmek gerek diye. Wasp edip ýetirip bolanok diye. 4 okady 8 boldy dämi? 8 boldy. Summa yusalli 3 soňam izinden 3 rekat okardy diye. O näçe bolýar? 11 bolýar. Wa anha qalet kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli
من الليل 13 ركعة يوتر من ذلك ب5 لا يجلس في شيء إلا في آخرها. وينا بالرواية تقال يا عائشة مثلا 10 şoqardı diye. Şunun 10 şoqardı diye. Şu 10'un 5'ini utur ederdi diye. 10'un 5'ini utur etse 5'ten ne çıqal ya? 8 qal yani. 2 8 oqardı diye. Son 5'ini utur eden ne diye? Näme? En son qısını otururdu diye. 5'incide oturup salam verirdi diye. Yani 4'ün arasında hiçbirine oturmazdı diye. Ha? La yeclisu fi şey'in illa fa nama yutiru min zalika bi5 5'ini utur ederdi diye. La yeclisu fi şey'in illa fi ahire. 5'i utur eder ne diye? Nama 2'den sonra oturmazdı diye. En son 5'incide otururdu diye. Ve anha qalet ve yana Ayşe nemizden kunna nu'iddu lehu sallallahu aleyhi ve sellem sivakahu ve tahurahu feyeb'athuhu Allahu ma şa'an yeb'athahu minel leyli. Nama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misvağını, terasunu hemme zadın nama yanına tayinlaq koyurduk diye. Son takdirine yazılan vaxt nama akşam tururdu diye. Feyetesevvak misvağlanırdı diye ve yetevazza son teradalardı diye ve yusalli 9 rakaatin. Son nama 9 rekaat oqardı diye. La yeclisu fiha illa fi's-saminati. Dine 8'incide otururdu diye. Şunu iyi de gider oqardı. Yani şekil oqalı suratlarına ait diye. Nama ve yusalli 9 rakaatin la yeclisu fiha illa fi's-saminati. İyi de gider oqardı diye 9'undan dine 8'de otururdu diye. Feyezkurullaha ve yahmeduhu ve yed'uhu thumma yenhadu ve la yusallimu. Sonra 8'den sonra oturup ettehiyyat oqardı, salavat oqardı, doqadı ederdi. Sonra salam vermen 9'uncu otururdu diye. Ve la yusallimu. Thumma yaqumu fe yusalli 9'ata. Sonra salam vermen 9'uncu otururdu. Sonra 9'uncu rekatına oqab thumma yaq'udu. Sonra 9'dan sonra otururdu. Feyezkurullaha ve yahmeduhu ve yed'uhu. Ha ve nam otururdu ile ettehiyyatı salavatlar doqadı ederdi. Thumma yusallimu teslimeten yusmi'una. Sonra nam salam verirdi, salamını bir de eşiterdik diye. Thumma yusalli rak'atayn ba'dama yusallimu ve huve qa'idun. Sonra nam oturan yerinden yana nam bir 2 rekat namaz oqardı diye. Fetilke 11 rak'atan ya bunayya diye. Ana olan nam yanqı 9 bilen son 2 namazdan 10 näçe bolýar? 11 bolýar. Felemma asanna nabiyullah sallallahu aleyhi ve sellem ve akhadahu'l lahmu awtara bi7 ve sana'a fi'r rak'atayn misla sani'ihi'l awwal fetilke 9 ya bunay diye. Son Peygamberimiz nama qarraşan son felemma asanna dedi qarraşan son. Ha ve akhadahu'l lahm ağacıqam nama etigdi diye. Etigan son yani ağacıq nama temran son. Awtara bi7 nama 7 rekattan utur ederdi. Yanqıda 9 etdi doğru değil mi? Son qarraşan son nama 7 etdi diye. 6 açanı oturmadı, 6'dan son otururdu. Ettehiyyat salavatlar oqab salam vermen turup nama 7'nciden son nama oturup emmedatan oqab son salam verirdi diye. Sonra nama edil baştaq 2 qoşyalıq sonra nama idinden bir 2 rekat oqardı diye. Ve sana'a fi'r rak'atayn misla sani'ihi'l awwal fetilke 9 ya bunay. Yani 7 oqan sonra diye yani oturup oqardı diye 2 rekat diye. فإن أوتر ب3 قرأ فيهن ما هو مذكور في هذه الحديث. أما نام 3 rekat oqata diye. Ha 3 rekat oqata şu sıralar oqardı diye. İbn Abbas'tan yani İbn Abbas nama diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem utur oqata 3 rekattan. Yani uturun sanı 3 rekat oqata. Birinci rekatında Sebbih ismi rabbikel a'la oqardı diye. İkinci rekatında Kul ya eyyuhel kafirun oqardı. Üçüncü rekatında Kul huvallahu oqardı diye. Düşündük değil mi? İnni uturun sanı oqardı. İnni şutayda nama eğer 3 oqasa şu sıralar oqardı deydi. Şutayda yazıcı bir nama açıklamadı. 3'ü neyle oqardı? Düşündün mü? 3'ü Peygamberimiz nama 2 suratda oqan. Düşündün mü? 2 suratda oqan. Ama şu vaxt bizim mezhebimizde Hanefi mezhebinde nama uturun oqolşu yalnız. Sünnede nama ters oqayalar. Peygamberimiz 3 rekat oqan 2 suratda oqardı. Neyle? Yara 2 rekattan soň oturup salam bererdi. Ha? Son 1 rekatdan aýratyn oqardy. Düşündükde mi? Ya 2 rekattan soň oturup salam bererdi. Son 1 rekatdan hem aýratyn oqap salam bererdi. Ya danim 3 rekatdan iýi gider oqardy. Hiç oturmady. Birinji rekatdan oqaya turya. İkinjini hem oqaya turya. Üçüncüyini oqap oturup ondan salam beren. Düşündükde mi? Ya danim birinjini ikinjini oqap oturup ettehiyyat salavat oqap
Son ikine salam ver. Son turup täzen bir rekattan soň oturup salam beren. Düşündiňmi? Emma bizinkiler nämet 2 rekat okuýarlar, oturýarlar ettehiyattan soň ikine salam bermen soň turýarlar. Bu näme? Ýalňyş. Gönümelem hadise gaýtaran Peygamberimiz näme diýär? Wutur namazyňyzy agşam namazyna etmeň. Yani haçanna wuturuňyzy 3 rekat edip okajak bolsaňyz näme? Agşam okoşuňyzy okamaň diýär. Agşam näle bolýar? 2den soň ettehiyat okýar, soň turýar. Bizinkiler hem wuturu edip agşam ýaly okýar. Bu näme? Gönümel hadise ters gelýär. Kimde kim wuturu 3 rekat okajak bolsa, näme etmen 2den soň salam berip 3-njiňi täden okamaly ýa-da iyigide okamaly. 2den soň oturmaly. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.